Türkmenistan koronavirus keseliniň ýurtda bardygyny inkar edýän hem bolsa koronavirus keseli bilen baglanyşykly ýerden çäklendirmelerini gitdigiçe puhtalandyrýar. Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň soňky maglumatlaryna görä, şonlar ýylat köpçüligi ýurdun içinde hereket etmek üçin hökmany bolan resmi namalary almak üçin zerur bolan koronavirus testlerinden geçip bilmeýär. Indi testden geçmek we ýa-da resmi namasyny almak isleýänlerden esasly bir sebäp talap edilýär. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary raýatlaryň COVID-19 testinden geçmekdäki kynçylygynyň geçen hepdeniň ahirinde başlanandygyny aýdýarlar. Şuň sanitari epidemiologiýa gullugy Türkmenistanyň dürli şäherlerinde ýüz tutýan adamlary Aşgabat şäherine gitmek üçin zerur koronavirus synagyndan geçirmekden ýüz öwürdi. Şundan başlap 1-nji ýanwara çenli ýurdun içinde tiýahat etmek üçin esasly bir sebäp talap edilýär. Ýagny işe çagyryş haty iş sapary hassahanadan telegrama we şoňa meňzer saatlar talap edilýär diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy 31-nji oktýabrda gürrüň berdi. Habarçylaryň sözlerine görä tiýede talaplar sebäpli paýtagtda işleýän welaýatly ýaşaýjylaryň ençemeti Aşgabada barmak mümkinçiliginden mahrum boldy. Uçar biletlerini köýdürenler hem boldy. Bu ýagdaý Daşowuzda, Marda we Türkmenawatda bolup geçer. Häkimetler tiýade talap edilden aýdýarlar sebäplerini düşündirmeýärler. Her bir ýüz tutan adamyň ýagdaýyna aýraty inser edýärler. Ýörite döredilen komissiýa her bir adamyň sapar etmegine ruhsat bermek ýa-da gadagan etmek üçin esasly sebäbiň bardygyny ýa-da ýokdugyny kesgitleýär. Bu dilden aýdylýar diýip habarçymyz. Komissiýa polisiýanyň migrasiýa gullugynyň häkimliginiň we sanitari epidemiologiýa gullugynyň şeýle-de saglygy saklaýan ministrliginiň we Milli howpsuzlyk ministrliginiň wekilleriniň girýänligini belleýär. Esasly bir sebäp talap ediňe paýtagtda barýan welaýat ýaşaýjylaryna däl eýsem welaýatlaryň arasynda hereket etmek isleýän adamlar babatynda hem ulanylýar. Düýün howpsuzlyk işgärleriniň umumy ýygynagy geçirildiğine bir welaýatlardan Aşgabat şäherine däl eýsem welaýatlaryň arasyndaky hereketi çäklendirmek barada karara gelindi diýip habarçymyz 31-nji oktýabrda aýtdy. Ýylatyň hereket mümkinçiliklerini çäklendirýän bu talap 29-njy oktýabrda başlandy. Ýöne häkimetler koronavirus barlyklaryna we ýa-da üçin zerur resmi namalaryň berilmegine, täze çäklendirmeleriň ýeridilmegine hinidem ýazmaça görnüşde delillendirmeýär. Bir hepdeň azatlyga Türkmen hökümetiniň karantin çärelerini hasta güýçlendirmek planlary ma'lum boldy. Çeşmelerimiz hususan da 1-nji noýabrdan häkimetleriň içerki uçuşlary toktadyp sebetleriň arasyndaky hereketi düýünden ýapyp we hususy köpçülikliň çäreleri gadagan edip biljekdigini habar berdiler. Ýurdun içindäki hereket çäklendirmeleri şu ýylyň mart aýynda COVID-19 global pandemiýasy bilen baglanyşykly girdilipdi. Ýurdun ýaşaýjylarynyň koronavirusyň ýokdugy barada resmi nama talap edilip başlanypdy. Koronavirus çäklendirmeleri otly we awtobus gatnawyna täsir ýetiripdi. Şeýle-de raýatlaryň şahsy uloglary bilen gatnamagyna böwet döredipdi. Welaýatlaryň arasyndaky köp awtolog ýollary ýapyldy. Häzirki wagtda bir welaýatdan beýlekisine esasan uçar arkaly barp bolýar. Türkmenistan koronavirusy mahsus alamatlary bilen geçýän we ölüme sebäp bolýan keseliň köpçülikliň ýaýramagynyň dowam etmegine garamazdan ýurtda COVID-19 keseli bilen kesellen ýekiji adamy da hataba almanlygyny öňe sürýär. Häkimetler öz çäklendiriji çärelerini ýeti ýokunç keselleriň ýurda getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüni almak tagallalary bilen düşündirýärler. Azatlyň habarçylary Türkmenistanda COVID-19 alamatlary bilen geçýän keseliň dowam edýänligini, şeýle-de koronavirus bilen kesellänler barada habar berip gelýärler. Kesel bary ýöne ähli sırkawlara pnevmoniýa diagnozy goýulýar. Pnevmoniýa diagnozy bilen kesellän hastalar ýokunç keseller hastahanasyna yerleşdirilýär. Köpugly keselhanadaky köp näsaglar ýokunç keseller hastahanasyna geçirildi diýip Lebap vilayatyndaky habarçymyz 1-nji noýabrda habar berdi. Türkmenistanyň Gündoğur vilayatynda şuňlar maska giýmek düzgünniň berjaý edilişine hem gözegçilik artýar. Yerli polisiýa işgärleri awtobus ýolagçylaryny we awtobus duralgylarynda duran raýatlary maskalary giýmezlik sebäpli tutsak edýärler. Düzgün bozagylar polisiýa bölümlerine gidilýär. Şol birakdyň özünde de Türkmenistan pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan raýatlaryny ýurda getirmegini dowam etdirýär. Ýa-ni ýakynda Tatarstanyň paýtagty Gadandan uçar bilen getirilen 274 Türkmenistanlynyň 230-synyň yerli karantin lagerinde ýene-de 44 adamyň şäher keselhanasynda yerleşdirilendigini yerli habarçylarymyz gurrun berdi.